Hemme ve salam Mengül. Habarsız galma gepleşigimizin 140-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, ýakynda ýene de bir ýyldız bagşymyzyň toýu bar. Ýöne biz kimiň toýu haçanlygyny aýdyp bilemedik. Sebäbi bagşymyz haýyş etdi. Bizem kärdeşlik etikasyny bozmaly. Ýöne siziň pikiriňizçe kimiň toýu? Ýene bir betdäzelik aýdaýynmy size? Ýok, men aýdyp oturmaýyn. Men Döwranyň özi aýtdym. Salam alaykum, men Döwran. Dostlar, 2 ýyl mundan ýaş talantlar atly gepleşigimiz bardy. Bilýänler, bilmeýänler bolsa-da YouTube ýaş talantlar ýapdyňyz öňüňizden çykar. Dostlar, ýagny ýaş talantlarymyzy gözleýär, ýaş talantlarymyzy gollaýar we şo maksat bilen täzeden ýaş talantlar 2020-ge başlaýar. Muň üçin etmeli zadyňyz ansaçyk. Mysal üçin düşündirýän. Dostlar, telefonu alýaňyz öňüňizde goýýaňyz, eger instrument çalyp bilýän bolsaňyz, instrumentini alýaňyz ilki bilen etmeli işiňiz. Men plan velayatda doğuldum diýäňiz plan döwletden gatnaşýan ýyp aýtsaňyz bolýar we talandyňyz görkezýäňiz. Egerde instrument çalyp bilýän bolsaňyz, instrument çalýaňyz, ýok çalyp bilmeýän bolsaňyz, arasy öz talandyňyzy görkezip bilýäňiz. Eger çalyp bilýäňiz bolsa ýalňyzda o çalýan ýalňyz çalyp biler. Olam bol biler. Mysal üçin 2 bolup 3 bolup edip bilersiňiz. Hemmäň dudaçy ýaş talantlara garaşýar. Kliplerimize başlaýas. Owadan önce gyýdymyz Aziza Agymradova bilen. Owadan önce klip gaýtala. Geçen bölümde 73 000 agza ýeteliň dip ýalňyşypdyr. 74 000 ýeteliň diýjekdim. Hanony 74 000 ýeteliň like tesbir dowam etýär. Dowam etýär kliplerimize durdu bilen ýene de klip gowalpdyr. Edil Daşar ýurt klipler ýaly. Gerek etemiz bile bu aydamın içinde gel gidelim. Klip bizim çağalığımızdan nomer 1 aydımşıdan. Sizin pikiriniz çekim? Elbette berdi bir. Belgesliğin edemaya Sene yürek yok mu? Sene duygu yok mu? Mene güvün yok mu? Ya sen yok mu? Ya men yok mu? Dostlar, geçen hepde Bam Music bilen Matt Nazarf'dan täze aýdym dinledik. Şol aýdymyň snippet videosu bar eken, ýani 1 minutluk video klip, ýani täze moda Instagram, TikTok üçin. Meyle bana hem de özüme bilýän ulanok ýaşlaňam gözünden hala ya da halymı duýdurýan ýerkedip bilim oňny iýudan barýan. Men yüreğim alan sen Men erkim alan sen Ayotlara saran sen Ýaşajyk gyzymyz Anel täze klip hödürläpdir. Ýaraly. Радиослушатели интересуются, как ты пришла в музыку? Здравствуйте, уважаемые радиослушатели. Я с маленьких лет любила петь и в 9 лет поступила в музыкальную школу по классу скрипки города Теджен, но петь не переставала. Yine de bir täzelik ýakynda Farhat Öraýewden betinden senariýal klip geler. Şol klipiň teaserini bize uratdy, ekskluziv görnüşini, ýagny ilkinji bolup siz görýäňiz.
Aro bir täzece klip hödürläpdir saňa ýazdym. İrsaher oyonyan, ýöke özüm ýekeden, ýolumdaky böwetler aklymda ýeke-ýekeden. Yamanlyk delle atdy sagymdan hem çepimden, düşmanlarym ýanymda eken gözläpdirin daşyndan. Halkaýdym taýymda Gyzykly Music kanalyna ýaş ýigidimiz Allamurat Ýusupow canly sesde halkaýdymlary. Men bir ýalňyz galan teşleş, diller ýatyr aramyzda, eller ýatyr aramyzda. Men bir galan ýalňyz teşleş, diller ýatyr aramyzda, eller ýatyr aramyzda. Dostlar, ýadyňyzda bolsa ildeşimiz Arsen Şahuns Devuşka Stop aýdymyna klip hödürläpdi. Ana şol klip 110 milyon görülmän geçipdir. Gaty uly netije berekella gutlaýas. Девочка, стоп, не надо к нам. MP şäjegine başlaýas. Karvila bilen Matt Nazarow täze aýdym sen. Sen dünyamı giňeden, däli dönmeli diýerden. Ay sana çıktım nireden, belki bir seni iyi verem. Sen başka, dilim bastım, gözüm elimde koluma açtım. Sana bunu fikirden yol açtım, tutuşuma girdim adaştım. Azat Oromadow'dan täzelik täzece aýdym baharym. Baharım gülüp baksana, boynuma mercen taksana. Baharım gülüp baksana, boynuma mercen taksana. Örüm örüm saçlarım, gel boynuma atsana. Örüm örüm saçlarım, gel boynuma atsana. Yine de bir halkaýdym Batyr Muhammedow'dan söýgüli ýarym geldi. Şükür alhamdülillah, heyul yarım geldi. Kılım alıp bu yere kollanuş hanım geldi. Bu kaygılı günümde ruh ruvanım geldi. YouTube täzeliklerine geçenimizde Kerim Hali bilen täze online gepleşik çykdy. Ştaýdan geçip görüp bilersiňiz. Hemmäňe salam dostlar, online gepleşigimize hoş geldiňiz. Bugünkü mihmanymyz modern şahyr Kerim Hally. Meni bir ýerde kemsitseler, ýa-me edip bilmeýän işlemi ýüzüme bassalar. Dostlar, Kerim bilen bolan online gepleşiň tesvirlerini Kerim Hallywoň goşgularyndan bir went ýazyp, iň köp like alan 3 agdamyza Kerim Hallywoň kitabyny golu bilen sowgat etýär we jemini bir hepdeden jemleýär. Dostlar, futbol täzelikleriniň täze bölüm çykdy. Eýranly türkmenimiz Serdar Azmun Germaniýanyň Bayern Münih komandasyna geçdi. Biz meje Topar adyndan Serdar'y gutlaýas, buýsanýas, begenýär. Futbol täzeliklerini dogry görnüşinde görjek diýseňiz, salgysyny aşagda goýan geçip görüp bilersiňiz. Serdar Azmun ofisial ýagdaýda Bayer Leverkusenyň oýunçysy diýip yglan edildi. Oýunçy şu tomusda eýýäm Germaniýaly Topara geçer. Zenit'in ýolbaşçylary bolsa bu ýagdaýa gaharly we Serdar'y galyn ýarym möwsüm gaharyna Zenit'in ikinji toparyna oýnatmakçy bolýanlygyny aýdýarlar. Dostlar, yine de bir täzelik Hemra Rejepowyň kanalyna Halipa Leyla Şadurdyýowa bilen toýda canly sesde ýarym sagat dinläň diýjeliň. Inni gelýär könelleri ýatlar şahajagyna Bahar Hojaýewa ejejan. Bağlar ıranmazdı, ay asmanın qaramalı, ilk dünya görmeli, sen görmüsən canım benim. Neredesin dolanırın, yola baktırman gelirin, ömür başımı koyarım, aksitdaman kucağına. Seni candan
Yine de var köneler yatlaly gaýgysız ballyp aýtmasam. Yüreğim yanıp dur hasretlerimde. Sana derdim aytmasam kime aydayan. Arzularım ağlap dur gaýgylarımdan. Sana derdim aytmasam kime aydayan. Sana derdim aytmasam kime aydayan. Aytmasam aydaymasam derdim paylaşaymasam. Sana derdim aytmasam kime aydayan. Inni gellik tesirleri okumar çağcığına. İlkinci tesir yazıp bayrak kazanan dostumuz Ihlas Yazdurdiyev. Hem salam mecetime işinize üstünlük deyiptir. Sana da üstünlük ve köp salam. İnniki tesirde Rahmetullah Recep 139. bölüm kutlu olsun deyiptir. Köp sağ olun yakına fitçimene barca. İnniki tesirde 100 килограмм добра. Браво, спасибо вам большое за проделанную работу deyiptir. Спасибо вам за поддержку. İnniki tesirde Ak Muhammed Ataev Saik Fit Söhbet Kasimov ikisi olsa hemişe gowy aýdma garaş berin deyipdir. Tuğulamy. Men diýdim ikisinin duetine kän garaşdym diýip. İnniki tesirde Ak Muhammed Ataev tuğulamy ertir bir gün 73 milyon bolun inşallah deyipdir. Sizin gollaňyz bilen 73 milyardan bolar. İnniki tesirde Gırmızı Namaz ve 73 min olup soňuz 73 milyon bolmak nisip etsin deyipdir. Nisip bolsa. İnniki tesirde Maysa İlşadowna söýgümi dama ýokarda bolýar. Dostlukdan başlanýan söýgüň başy söýgü dostlukda da bardyr. Durmuşda söýüp hem söýlüp geçseň gowdam meni gollaýanlar like deyipdir, seni gollaýas. İnniki tesirde Eýemberdi we Mehri DJ Bega bilen online gepleşige garaşýar. İşiňizde mundan beýlek hem üstünlük mejitime diýipdir. Mehri bizem şoňa garaşýar. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň ahirine geldik. Ýakynda ýaş talantlar atly gepleşigimiz döwran bilen başlaýanlar. Habarsyz galman. Iňe saatladım, özüňize gowy eser edin, hoş sag bolun. Buraya 40 Ağam Radova. Aziz Ağam Radova bilen o dönce klip. Yanlış aytıptır mı ya geçti mi? Tesir yattan çıkaranız o devam ettir. Aydımçıdan. Sizin pikiriniz? Nomer 1 aydımçıdan değil. Nomer 1 aydımçıdan. Ana şol klip 110 min görülmeyen geçiptir. 110 milyon. 110 milyon. Halifin. Okey, tamam. Dur ne? Kerim Halif değil mi? İkisi ama açık mı ya? Açık. Misal için düşünür yani. Misal için düşünür. Dostlar. Kerim Halif'in Да, было же хорошо. Давай заново, давай соберись. Cümle yapayım onu unuttum. Kutlayas. Futbol terörü. Te kutlayas diyeyim de senden çünkü ayırmadım. Oley. Şunu aşağıdan koyayım. Fiçimene var zaten. 73 milyon bolup sonra 73 milyon bolup sonra 73 milyon. Davay teyzem. Başlayandır, havarsız kalma. Havarsız kalma. Medio